her yana. Yarsızlıktan yaman iş yok, göz alıp gelsem her yana. Ya yaradan bir yar bergil, köp muşokkat degil jana. Bir yar bergil, etli garly, köňlü giýim göwsü meýdanly, dil bilen akly kemally, ýüzi kem bolsun görkany. Kadar bilenden daş etme, ne kadara yollaş etme, til bilmez bela duş etme, sada til bolsun türkany. Keremin güýçlüdir görgül, diýersen doga kil, el gergil. Ne versen titrek bergil, agytybar ýokdur bizana. Boy uzun pes bolmasyn, yetden aşy mes bolmasyn, akylsy näkes bolmasyn, sadadan bolsun türkany. Ýaş hayal ele gelmez. Nadan ýagşyň gadryny bilmez. Ayal söze mudar bolmaz, dönseň hükmü Süleymana. Dervişlere ýolsuzlygy, yiğitlere malsızlygy, Allahy aýarsızlygy görkezme hiç musulmana. Magtym boly, köýsem biçdim, anan mazdar oda düşdüm, ýöwesim bar, bir gyýyzy guşdum, diýsem sözümni ýerkana.